Salam eli hormatly adamlara. Garaşdyl bagly tarap ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlar bilen täşdirýän Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galykynşy döwrüne türkmen aýdymsa sunugyny ösürmek, täze döwrüwap eserler bilen baýlaşdyrmak, el içinden höwüsçüň aýdymçy ýaşlary ýüze çykarmak, ýaşlaryň kalbyna milli sunugymyza söýgü döretmek ugruny ýurdumyzda dörejlik bäsleşikleri ýygdarly geçirilýär. Türkmenistanyň garaşdylygynyň 31 ýyllyk bayramy münasibetli edebiýat, medeniýet we sunugy işgärleriniň höwüsçüň aýdymçy ýaşlaryň kimim Zekil Çağalyň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn asry atly bayragyny almak uğrunaqı bäsleşiň çäklerine geçirilýän ýanglan diýarim tele bäsleşigem höwüsçüň aýdymçy ýaşlaryň sunugat älemine okuýup başarnyklaryny kemilleşdirmekde möhüm ähmiýete ýa bolýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna geçirilen ýanglan diýarim tele bäsleşigine üstünlikli çykyş edip özleriniň ýerine ýetirjiligi bilen aýratyn tapawutynyň aýdymçylary esilaglamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ýurdumyzyň şu raýatlary ýanglan diýarim tele bäsleşiginiň ýeňçileri diýilip aglan edildi. O her bir ýeňci Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zanjyry bilen sylaglanyny. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika institutynyň talibi Gödül Akmuradowyna Nurberdiýewa Türkmen Hali Döwlet Birleşiginiň Bäherden çeper halçylyk karhanasynyň kelete ölçüniň öýdöçi halçysy Ýagşul Gurbanaýewa Muhammedowa Türkmen Nevit Önümleri baş müdürlüğünün Balkanawat Nevit Önümler Karhanasynyň mehanika awatlaş sehynyň başlygy Durdy Ana Mehmedowich Anaýew, Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyş institutynyň talibi Batyr Bäşim ogly Agaýew, Lewap Vilayet Medeniýet müdürlüğünün halas etrap medeniýet bölüminiň akala geňişligindäki akala owy medeniýet öýüniň tans goýjusy Bäşim Mered ogly Anaýew, Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunugat Mekdebiniň talibi Toýly Rahmedowich Jumaýew. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Moldova Respublikasynyň prezidenti Hanym Maýa Sandowa Moldova Respublikasynyň garaşdylyk güni münasibetli tüýsürekden gutlaklaryny we iňgowy arzuwlaryny iýerdi. Ýurtlarymyzyň arasynda emele gelen gatnaşyklaryň mundan beýlegem kemilleşdirilmegi halklarymyzyň awdançylygyna oňun täsirini ýetirjekdigine berk ananýan diýilip gutlagda bellenilýär. Döwlet başçymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanym Maýa Sandowa tüýsürekden berk jansalyk, bagtyarlyk Moldova Respublikasynyň halkyna bolsa parahaçylyk, mundan beýlegem ösüş we rowaşlyk arzuw etdi. Şogun Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça awada milli syýahatçylyk dowlugyna alynıp barýan işler bilen tanışdy. Bu ýerde hormatly arkadagymyzyň başlanjy boýunça awada deriýasynyň çekilmegi bilen Hazaryň we awada deriýasynyň aralygyny çekde insan saglygy üçin ýakymly, amatly howa gurşawy emele geldi. Munyň özi ýurdumyzda adamlaryň saglygy we ýokary derejeli diň jaşy ugruny edilýän aladanyň döwlet syýasatyna möhüm orun eýelýän görkezýär. Häzirki döwürde Hazar deňiziniň ekologiýa taýdan arasy kenaryna diň jalyşyň we saglygyny berkitmegiň aňrybaş şertlerini özüne jemleýän zoluk emele geldi. Bu kunjakda wagtyň peýdaly hemde gyzykly geçirmek, saglygyny berkitmek, şeýle-de maşgala bolup diň jalmak üçin zerur şertler üpçün edildi. Şunda bu kunjagyň ekologiýa ýagdaýyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu ýerde gahrman arkadagymyza Türkmenbaş şäheriniň awada etrafynyň häkimi Döwlet Jumaýew diň jalyşyň ýokary derejesini üpçün etmek maksady bilen durmuşa geçirilen çäreler barada gurrun berdi. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy bu kunjakda degişli alymlar bilen birlikde ýürüýte iş alınıp barylmagynyň netijesinde awada deriýasynyň çekilendigini, şeýlelikde deňiz howasy bilen çöl howasynyň utgaşmagyny insan saglygy üçin ýakymly howa gurşawynyň emele gelýändiginiň almy esasy tasdiqlananyny aýtdy. Şeýlelikde bu ýerde gahrman arkadagymyzyň başlangyjy we tagallasy bilen awada deriýasy çekildi. Bu çäkde tokoy zoluklarynyň döredilmegi, köpçülikliň bağ nahallarynyň ekilmegi bilen onuň ekologiýa derejesi hasam ýokarlandy. Gahrman arkadagymyz awadan çägine bar bolan desgalaryň işini dolandyrmagy ören jogapkärçilik we toplumlaryň esasy çemeleşilmeginiň wajypdygyna ünsjekdi. Şunda bu ýerde hereket edýän dözümleriň dolandyrış we hojalyk işlerine zerur üns berilmelidir. Muň özi häzirki döwrüň möhüm talap bolup durýar. Şunda deňiziň kenaryna diň jalyanlar üçin häzirki zaman aşyklandyrış ulgamynyň sanly tehnologiýalaryň mümkinçiliklerini peýdalanyp şu öleňli çykyşlar guralmalydyr. Muň özi diň jalyanlaryň ýokary derejeli medeni hyzmatlary bolan isteklerini kanatlandyrmakda zerurdur.
Halkara deňiz şifahanasy derejesine eýe bolan awada milli syýasatçylyk zowlugyny awadanlaşdyrmak, onuň ýokary ekologiýa ýagdaýyny saklamak, hadaryň kenarynyň ösümlik dünýäsini baýlaşdyrmak uğruna edilýän tagallalar özüniň oňy netijesini berýär. Şeýlelik bilen deňiziň biologik dürlügi saklanýar. Bu bolsa hadaryň ekologiýa taýdan ýokary halkara görkezjilerini we häzirki zaman talaplaryna laýyk gelmegini üpçün edýär. Soňra gahrman arkadagymyz awada derýasynyň kenaryna bedek maksatly gurulan agas käme geldi. Hormatly arkadagymyz bu ýerde adamlaryň oňoýly din jalsyny, wagtlaryny gyzykly we peýdaly geçirmeklerini öz içine alýan mümkinçilikler toplumynyň döredilmeligini, awada mehmanlaryna hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşleriniň artdyrylmalygyny we olaryň hiliniň gowlandyrylmalygyny belledi we bu wagtda häkime degişli maslahatlaryny berdi. Hormatly arkadagymyz bu barada aýtmak bilen şu ýylky din jalsy mewsüminde awada din jalan adamlaryň meçhurlary bilen gyzyklandy. Häkim 3 aýyň dowamynda awada milli syýasatçylyk zowlugyny din jalanlaryň sanynyň 150 000-den aşandygyny habar berdi. Hormatly arkadagymyz bu maglumatyň gowandyrjy ýagdaýdygyny aýdyp, zowlugyň din jalsy düzümleriniň mehmanhanalarynyň arasynda degişli bäsleşik guramagyň we bäsleşik netijeleri boýunça ýeňijileri höwes söndürmek maksada laýyk boljakdygyny belledi. We bu wagtda häkime bir näçe öwüt ünneglerini berdi. Şeýlede gahrman arkadagymyz awada milli syýasatçylyk zowlugyny din jalyanlar üçin gämeli gaýykly gedelençden gurulmagynyň hasam peýdaly boljakdygyny, awada derýasy bilen gämeli gaýykly gedelenç edip deňde çykýan adamlarda ajaýyp görnüşlerden ýakymly ýatlamalan galjakdygyny belledi. Muň özü ula adamlar üçin, aýratynam çağalar üçin hasam gyzykly bolar. Hadar deňdinde şeýlede uzunlygy 7 kilometrden gowrak bolan awada derýasyna gämeli gaýykly gedelençler guramak üçin doly mümkinçilikler bar. Eger zerurluk bolsa olary ýene-de satyn almaly gahrman arkadagymyz belledi. We bu meseleleri içkin öwrenmek hemde gämeli gedelençler guramak babatda häkime bir näçe maslahatlar berdi. Häkim awada gelip bu ýerde alınıp barlayan işler bilen tanışanyň hemde gymmatly maslahatlar bereni üçin hormatly arkadagymyza tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Şeýle dol öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmegi uğruna degişli düzümleriň sağlaşykly işini üpçün etmek üçin ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdygyna ynanyrdy. Hormatly arkadagymyz ekologiýa ýagdaýynyň gowlandyrylmagy, bag bostanlygynyň döredilmegi, bu ýerde alınıp barlayan işleriň möhüm uğru bolmalygyny belledi we häkime üstünlikleri arzu etdi. Soňra gahrman arkadagymyz awadan çägi boýunça Guran gedelenjini velosipedde dowam etdi. Hadaryň kenaryna gahrman arkadagymyzyň başlangyjy we ýygyderli tagallasy netijesinde emele gelen dünýä derejeli şifahana zowlugyny sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak, beden terbiýe maşklaryny ýerine ýetirmek, şol sanly velosiped sürmek üçin ähli amatly şertler üpçün edildi. Muň özü insan saglygy, döwletiň iň gymmatly baýlyk hökmüne ikrar edilen Türkmenistanyny insan saglygynyň gorulmagyny, adamlaryň amatly din jalsy we saglyklaryny berkitmekleri uğruna döwlet derejesinde alada edilýändigini görkezýär. Aýratynam sportyň ekologiýa taýdan arasda görnüş hasaplanýan velosiped sporty ýurdumyzda işleň ösürilýär. Sagdan durmuş ýörelgeleriniň işleň tarapdary, gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen Türkmenistanyna köpçülikliň beden terbiýany we ýokary netijeli sporty ösdürmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň birine urildi. Bu bolsa garaşsyz bir tarap Türkmenistanyna velosiped sporty bilen meşgullanýanlyk sanynyň artmagyny şertlendirdi. Hormatly arkadagymyz velosipedli gedelenjiniň dowamyny bu kunjoň bag bostanlygyny, awadan binagarlyk aýratynlyklaryny synlady. Awada milli syýasatçylyk zowlugynyň keşfi soňky ýyllarda tanalmaz derejede özgördi. Bu ýerde gurulan kaçan mehmanhanalar, saglyk goraýyş ulgamly degişli binalar we beýleki urdaş desgalar bir bitew sazlaşygy emele getirip awadan keşfini hasam gözel görkezýär. Ekilen bagyň hallarynyň dören tokoy zowluklary bu kunjoň ekologiýa derejesiniň ýokary bolmagyny, awada milli syýasatçylyk zowlugyny ýakymly howa gurşawynyň emele gelmegini şertlendirýär. Şoň bilen baglykda hadaryň kenarynaky din jalsy zowlugy halkara ähmiýetli çäreleriň, ýeri işewurlyk meden we sport çärelerini geçirilýän merkezine urildi. Muň özü awadan din jalsy düzüminiň bolşy ýaly oň binagarlyk maksatnamasynyň amala aşyrylmagyna jogapkärçilikli we toplumlaryň esasly çemeleşilýändigini görkezýär. Velosipedli gedelenjiniň dowamyna Mähriban arkadagymyz deňiziň kenaryna kemale gelen behişli mekanyň gözel keşfini synlady. Oň mümkinçilikleri adamlaryň ýokary derejeli din jalsyny, olaň saglyklarynyň berkidilmegine gönükdirlendir. Awadan merkezinde patyrda duran ýaşyl togumyz bu ýerde din jalyan adamlaryň we ýaşlaryň Mähriban watanymyzda, ýurdumyzda berkarar bolan bagtyar durmuşa bolan bu ýsonşlaryny artdyrýar. Döwrewap mehmanhanalarda, sagaldyş merkezlerine, sport toplumlaryna oňoýly din jalmak, saglygyny berkitmek we sportyň dürli görnüşleri bilen meşgullanmak üçin ýokary derejeli mümkinçilikler döredildi. Bu bolsa adamlaryň şatlygyna şatlyk goşup,
olary täze döredicilik üstünlüklerine we zähmet ýeňişlerine ruhlandyrýar. Häzirki Tomusky din zalş mögsümi döwründe bolsa, bu ýere ýurdumyzyň dürli kunjaklarinden müňlerçe adamlar gelýärler. Altyn öwüşgünli çägeli suwa düşülýän ýerler, mylaýym suwly deňiz, ýakymly güneşli arasy howa adamlarda ruh berentlik döredýär we olaryň sagdynlygyny berkidýär. Şeýlelikde awada Türkmenistanyň köpçüliklerin din zalýan ýerine urilýär. Şeýlede bu ýerde maşgala bolup din zalýanlar üçin aňrybaş şertler üpçün edilýär. Awada da ulular üçin bolşýaly çağalaryň hem wagtlaryny gyzykly we peýdal geçirmek ogruny zerur mümkinçilikler bar. Günüň ýaşmagy bilen bu kunjakda ýakymly howa gurşagy emele geldi. Deňiz tarapdan öwsýän mylaýym şemal awadan insan janyna tenekar howasy bilen goşup adamlaryň ruhuny götürýär. Hormatly arkadagymyň başlangyjy we arkadagy serdarymyzyň ýygyderli tagallaty netijesinde Hadar deňiziniň kenary halkara derejeli din zalş we şifahana merkezine öwrüldi. Türkmen topragynyň bu ajaýyp kunjagynyň gözelligini we tebigy baýlygyny alamatlandyrýan täze detgalar bu kunjagyň binagarlyk toplum bilen bir bitew sağlaşygy emele getirip din zalşyň ýokary halkara görkezjilerini laýyk gelýän hyzmatlaryny hödürlýär. Ýurdumyzyň saglygy goraýyş, medeniýet, sport we durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini bellemeli. Şunu ýokary derejeli din zalş düzümini döretmek, adamlaryň saglygyny berkitmek bilen baglanşykly meseleler döwlet siýasatynyň esasy orularynyň biri bolup durýar. Ol milletiň ruhy we beden taýdan kämilleşmeginde aýratyn möhüm orny elýär. Halkymyzyň awadançylyk derejesiniň ýokarlanmagy, döredicilikli işlemek we oňoýly din zalmak üçin amatly şertleň döredilmegi orny ýygyderli alady diýen hormatly prezidentimize ähli türkmenistanylar hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Muňa günüňden täze görnüşe girýän awada milli siýasatçylyk dowlagyny din zalýan mögsümini şahatlykly geçirýän ýerleşlerimiň ruh belentligine hasam aýdym görnýär. Awadan tyllaý agsamlary özüniň älim goşar öwüşgünleri bilen insan kalbyna oňoýly täsir edýär. Dörli ışıkların sağlaşığından döreyen şekiller deňiziň pesay tolkunları bilen uktaşıp sungat eserine çalymdaş görünüşler döredýär. Muňa Hadaryň kenarynyň günnüzleriniň bolşýaly gizeleriniň hem insan ruhuny oňyn täsir edýändiginiň aýdyň nyşanydyr. Şol wagtyň özünde awadan çağalar üçin niýetlenen oýun meýdançalaryna, attraksionlarda çağa ulkuleri belentden ýanglanýar. Olaň şahatlykları attraksionyň çägine eşidilýän belent ruhy wesenen sağlar bilen goşup ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesilleriň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegi orny edilýän aladanyň aýdyň netije berýändigini görkezýär. Awadan agsamlaryna gezilen jidýän bagtyar ýyleşlerimiň berkarar bolan eşretli durmuş üçin arkadagy serdarymyzy alkyş sözlerini aýdýarlar. Muňa bagtyarlygyň we ruhy belentligiň ýurdu hökmünde ikrar edilen Türkmenistanyny amala aşyrylýan giň möçörli işleriň köp taraply häsiýeti eýe bolýanlygynyň we olarda adamlar hakyndaky aladanyň möhüm orna goýlandygynyň netijesidir. Hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan döwlet siýasatynyň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini äşkar edýän awada milli siýasatçylyk dowlagy Türkmenistanyň sazlaşykly durmuş ykdysady ösüşiniň berkidilmegine, adamlaryň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine gönüktirilen döwlet siýasatynyň üstünlikli ösürilýändigini has aýdynlygy bilen äşkar edýär. Şogun paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkezinde Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asra bäsleşiginiň çäklerini höwüsçüň ýaş ýerine ýetirjilen ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň jemleji tapgyr geçirildi. Medeniýet ministrligi, telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti ähli welaýatlary hemem Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan bilelikde gurulýan bu tele bäsleşik ýurdumyzyň ähli kunjaklarynyň ýaşlaryň dörejilik okyplarynyň açylmagyna ýardam edýär. Bäsleşige gatnaşylan arasynda dörli dörejilik toparlarynyň aýdymçylary, ýokary orta hünäri oku mekdepleriniň talipleri, ýaşgar we gullukçylary medeniýet ulgamynyň hemem diýarymyzyň dörli kunjaklaryna beýleki podoklyň edaralarynyň eşgärleri bar. Bäsleşiň deslapky etrap şäher hemem welaýat tapgyrlarynyň dowamyny iň münasip wekiller öňe saýlandy. Hormatly prezidentimiziň ýanglan diýarym tele bäsleşiginiň jemleji tapgyryna gatnaşlary everen gutlugynyň okulmagy bäsleşiň ähmiýetini hasam artdyrdy. Biz ýaş aýdymçylarymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, mehriban halkymyzyň bagtyar durmuşyny we edi diýarymyzyň beýik ösüşlerini wasp edip ýerine ýetiren aýdym saatlaryna uly ähmiýet berýäs. Sunugat insan kalbyny joşdurýan gudratdyr. Aýdym sunugatymyzyň raýatlarymyzyň watançylyk duýgularyny tereleýän we ösürýän ruhy güýçdür diýip arkadagy serdarymyz bellige. Döwlet başlarymyz gutlugyna ýaş aýdymçylaryň Halipalaň dörejilik mekdebine geçip Türkmen sunagatyny hasam ösürjekdiklerini berk
emmellerdi. Konsertin yuqori derecede davraly başlanmagy dörejlik hereketleriniň tutuş dowamyna mahsus boldy. Ýaşdakylaryň ýerini ýitirmegine halk aýdym saadlary atyp otalmady. Täze taryhy egamyň beýik işlerine, mähriman toprağymyzyň gözelligine, söýge we alhama bagyşlanan häzirki zaman aýdym saat eserleri tüý türekden hemem täsirli ýanglany çykyşlyň maksatnamasyna geçen ýylyň meşgul eserlerim ýeridildi. Şolarda häzirki zaman ekenleri we gadymy milli mukamlar sağlaşyk utgoşdy. Yergelene aýsa garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk senetiniň hormatyna gurulýan ýanglan diýarim telebäsleşiniň şu ýylky geçerişi we meşhur bäsleşiň döredilmegini 30 ýylyň dolmagyny gabat gelýär. Şundan ugralyp awraýly bäsleşige gurujylar ýanglan diýarim 2022 telebäsleşiniň jemleje tapgyryna bu bäsleşiň her geçirilen ýylyna ýeňji bolan aýdymçylary hemem şu ýyly jemleje tapgyra çykan zehinli aýdymçy ýaşlaryň enatalaryny hormatly mehmanlar hökmüne çağırdylar. Bu orta bäsleşiň jemleje tapgyrynyň täsirlerini artdyran çäredir. Çıkışlaryň her biri aýdym saat kompozisiýalarynyň öz boşly bedelşi, aýratyn ugry, hemem aýdymçylyň üýtgeşik ýerini ýeterjilik usuly bilen tapawutlandy. Muňa orta tomaşaçylar şowkyna el çarpışmalary bilen münasip baha berdiler. Bugün ýurdumyzyň iň alysaqy kunjoklarynda da ýaşlaryň dörejilik taýdan ötmek üçin hemme şertler döredildi. Döwrewap medeniýet merkezleri, konsert meýdançylary bina edilip, şolarda da aýdym saat gözden geçirişine gatnaşylan çykyşlary guruldy. Jemleje tapgyra gatnaşylan köpüsi başlanýyş aýdym saat bilimini sunat mekdeplerine aldylar. Ýurdumyzyň ähli etraplaryna hereket edýän dörejilik bilen meşgullanmak, öz boşly milli aýdym saat sunatymyzyň şöhratyny artdyrmagy, ukyply zehinli ýerini ýeterjileri ýüze çykarmak üçin oňuly şertler döredilen o medeniýet öýlerini, dörejilik başarnyklaryny we zehinlerini ýüze çykardylar. Tomaşaçylar üçin dörejilik bäsleşiň tapgyrlary sunatymyzyň geljegi bolan ýaş zehinler bilen taşdyrýan hakyky bayramçylygy ugrly. Bäsleşiň şertlerine görä aýdym saat eserleriniň dürli görnüşleri ýokary derejeli usat eminlere hemem tomaşaçylara ködürlendi. Bäsleşige gatnaşlary nusgawy halk we döwrewap aýdymlary öz düzün eserlerini ýerine ýetirmekde zehinlerini görkezdiler. Olaň bäsleşiň jemleje tapgyryna çykmak üçin ýerine ýetiren çykyşlaryna halkara ölçeglerine görä 5 ugru boýunça baha berildi. Soňky ýyllarda ses bermek hemem sesleri sanamak işi sanly tehnologiýalaryň kömegi bilen amala aşyrylýar. Bu bolsa çözgütlen kabul edilmeginiň has anyk bolmagyna ýardam edýär. Gözden geçirişe gatnaşlary bäsleşiň düzgünligine görä saýlan kompozisiýalaryny ýerine ýetirdiler. Şunda olaň aýdym aýdyş ukyby bilen birlikde ýerine ýetirjileriniň öz boşlugy sahnada özüni alyp barşy gözüňe tutuldy. Häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýaşlar siýasatyny durmuşa geçirmek, ýaş zehinleri höwetlendirmek we gollamak baradaky meselelere edigderli öns bermek netijesinde türkmen sunatyny hasam ösdürmek üçin berk ygtybarly binýadyň düýbi tutulýar. Döwlet başlarymyzyň ruhy bilen çağırşyna münasip jogap hökmüne bäsleşige gatnaşlar Aşgabat akşamynyň owudan öwüşgünlerini aýratyn dawraly we nurany bedelen açyk sahna meýdançasyna çykyş etdiler. Ata watanymyzyň mundan beýlegim güllep etmeginiň milli sunatymyzy şöhratlandyrmagyň bähidine ägert ul ödegörtmeleri durmuşa geçirýän hormatly prezidentimize bagyşlanan alkyş tede arky dagly serdarymyz atly aýdymyň aýdymçylygyň hemem dörejilik bayramçylygyna gatnaşylan ählisiniň bilelikde ýerine ýetirmegine ýanglanmagy gal konsertiň jemleje bölegine öwrüli. Jemleje dörejilik bäsleşiginiň tolgundyryjy bölegi oň netijeleriniň jemlenmeginedir, hemem ýeňjilen yglan edilmegidir. Dawranyň dowamyna belenşýaly ýanglan diýarim telebäsleşigi hormatly prezidentimiziň öns bermegi we gollamagy netijesinde ýaş nesilliň dörejilik taýdan zehinli wekilleriniň köp sanlysyny ýyl geçdigiçe öz hataryna çekýär. Olar aýdymlary we saadlary bilen mähriban watanymyzy hemem oň ägert ul gazananlaryny ustatlar çow joşgyny wasp edýärler. Tomaşaçylaryň joşgyny el çarpışmagyna ýeňjilen atlary yglan edilip, olar ýürete diplomlar hemem Türkmenistanyň prezidentiniň adynyň altyn zynjyry bilen syýlaglandylar. Jemleje tapgyra gatnaşylan ählisine döwlet başlarymyzyň adynyň ýadygarlyk sowatlary goşurly. Ýaş höwetçiň aýdymçylar arkadaly serdarymyza tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hemem türkmen milli sunatyny gülledip ösdürmek, ony giňden wagt etmek üçin ähli güýçlerini, zehinlerini we ilhamlaryny gaýgyrmajykdyklaryna inandyrdylar. Ýanglan diýarim bäsleşigine gatnaşylar hormatly prezidentimiziň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul etdiler.
Gojaman Hadarın kenarına özboşluğu bedek ver oturan Türkmen şäherindäki halkara deňiz portu bugün berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe Aziýa hem Ýewropa ýurtlarynyň arasynda ykdysady we sowda hyzmatdaşlygyny hil taýdan täze derejä çykarylmagyna ýardam edýär. Şu ýylyň 15-nji 16-njy awgustynda Awazy milli syýahatçylyk zowlugyny deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň üstünlükli geçirilmegi hem maslahata gatnaşylan Döwrüwap deňiz portunyň iş mümkinçilikleri bilen içkin tanışmagy halkara deňiz portunyň zähmet toparlaryny täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrdy. Berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyzyň beýleki ugrulary bilen birlikde Türkmenmaşy halkara deňiz portum düýpli özgörüşleri başdan geçirýär. Tebitde deň taýy bolmadyk portuň umumy tutýan meýdany 152 hektara barabar bolup, ol parom, ýolagçy hemde ýük terminallaryny özünde jemleýär. Ýurdumyzda halkara üstsäsir ulug geçelgeleriniň altyn halkatyny döretmek maksady bilen gurulan halkara deňiz portunyň bir wagtyň özünde gämilen 17-sine hyzmat etmäge okyply bolan duralgalarynyň umumy uzunlygy 1800 metrden gowrakdyr. Bu ýok toplumda ýük terminallarynyň bir näçesi hereket edýär. Portdaky ownuk ýükler terminalynyň kuwaty ýylly ortaça 3 milyon tonna. 261.054 metr meýdanyna ýerleşýän umumy ýükler terminalynyň kuwaty bolsa ortaça 4 milyon tonna ýüke barabardyr. Ownuk ýükler terminalyna dürli çiýmaly, dağ, magdan seristelerini, nevit himiýa önümlerini, dökünleri, dänäni, şekeri, duzu we beýleki önümleri uğratmak we saklamak üçin ähli amatlyklar döredilen. Umumy ýükler terminaly bolsa dürli gurulşyk seristelerini, demiri, polody, agazy, maşinler we beýleki enzamlar kabul etmäge we uğratmaga niýetlenendir. Bu terminalyň kuwatly, ykdysam ýük göterji kranlar we ýük göterjiligi 5000 tonna bolan dürli görnüşli gemler bilen üpçün edilmegi üstsäsir ýükleri düşürmekde we olary ýüklemekde uly ähmiýete eýdir. Bu ýerde howa, awtomobil we demir ýollary arkaly getirilen ýükleri üstsäsir uğratmaklyga niýetlenen konteyner terminaly bolup, onu göterjiligi 5000 tonna bolan gemleriň 300 hereket edýär. Şeýlede bu ýerde 300.000 ýolagça, 75.000 ýük ulaglaryna hyzmat etmäge hemde ýylda 400.000 konteyner daşamaga ähli şert mümkinçilikleri bar. Halkara deňiz portunyň umumy geçirjilik kuwaty bolsa, neft örümlerini hasaba almagda 17 milyon tonna barabardyr. Bu ýerde gämilen hereketine, ýük ýüklemek we düşürmek işlerine gödegçiligi, himra ara gatnaşygy, şeýlede awtomatlaşdyrylan ulgamlaryň kömegi arkaly amala asyrlanýany bellenilmäge münasipdir. Bu ýerde Balkanatly gämi gurulşyk we awatlaýyş zawodynyň gurulmagy milli ykdysadyýetimiziň bu pudagynyň öňünde täze geljegin göz başyna guruldy. Ýylda polodyň 12.000 tonnasyny senagat taýdan gaýtadan işlemäge mümkinçiligi bolan bu zawod gämileriň 400-sini gurmagy, 20 gämide bolsa awatlaýyş işlerini geçirmäge niýetlenendir. Ýakynda Awada milli syýahatçylyk zowlugyny deňde çykargasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyň ýokary üstünlükli geçmegi ulug logistika ulugymyny dünýä hyzmatdaşlygynyň berkemegine ýurdumyzyň münasip goşandyny goşýanyny görkezdi. DPS ýaşyl waýdakly gämiler Baku, Mahaçkala, Astrahan şäherleriniň portlaryny, Pars aýlagynyň ýurtlaryny, ýükleriň daşalmagyny bökdönçsiz amala asyrýarlar. Yol çekmek, köprü gurmak dostlugy, dogonlugy, ýakyn hemde ygtybarly gatnaşyklary saklamagyň möhüm şertidir. Ol halklar parahatçylygy, awadançylygy, agdyberligi hemde hoş niýetli gatnaşyklara sagyrýar. Ata watanymyzyň ýollaryň çar tarapy ulamagy parahatçylykdan, güllä ösüşden nişandyr. Halkymyzyň asyrlardan aşyp gelýän bu insanperwer milli görülgeleri berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne arkadagy serdarymyzyň başçylygyny ruwaçlyklara ösenýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň başyndan bäri kuwatly gämiler arkaly deňiz portuna gelip goşan senagat ýükleriniň umumy mösüri 3.916.806 tonna barabar boldy. Şonça mösürdäki ýükleň 577.372 tonnasy ýurdumyza gelip goşan ýüklerdir. Senagat ýükleriniň 2.903.000 tonnadan gowragynyň eksport maksatly ýüklerdi hasam buýsançydyr. Döwrewap toplum boýunça üstsäsir geçirilen dürli ýükleriň mösüri bolsa 435.575 tonna barabar boldy. Türkmenmaşy halkara deňiz portunyň hünärmenleri türkmen topragynyň tebiği baýlyklaryny, geografik taýdan amatly künjekde ýerleşmeginiň mümkinçiliklerini ähli bähbitlere gönükdirmekde döwletli tutumlary üstünlükli durmuşa geçirýän arkadagy serdarymyza çäksiz alkyş sözlerini aýdýarlar.
Häzirki günlerde dürli ugurlary nazarlayan çärelen geçirmegi ösüş maksatlaryny göz öňüne tutýa. Eýçek häsiýetli dowuşuklar, maslahatlar ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleriň öz bolşly beýanydyr. Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gollugynyň hemde Özbegistan Respublikasynyň Döwlet Gümrük Komitetiniň wekilleriniň arasynda video aratmaçyk arkaly iş duşu geçirildi. Duşuň esasy maksady türkmen özbek serkedinäki farap alat gözewçilik geçiriş ýeriniň geçirjilik ukybyny ýokarlandyrmaklyga hemde işini kämilleşdirmekle gönükdirildi. Duşuň dowamyna iki golluň arasynda gümrük maglumatlaryny deslapdan alşmak baradaky tesbirnamany durmuşa geçirmek boýunça işleri ara maslahatlaşyp, iki döwletiň gümrük edaralarynyň wekilleri 2023-nji ýylyň ýanwaryndan maglumat alşmagy ýola goýmak aralaşdylar. Şeýlede duşukda sanly tir ulgamynyň ornaşdyrmak hemde üsbaşyr amallarynyň ýeňilleşdirmek barada meselelerin üstüne aýratyn durulyp geçirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahaty we Mejlisi Demokratik Partiýanyň Syýasy Geňeşi Kärdaşlyk Kylşyklaryň Milli Merkezi, Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşi, Magtumulady Naky ýaşlyk guramasynyň Merkezi Geňeşi, Bilim Ministrligi tarapyndan geçirilen maslahat, halkyň arkadaşly zamanasy, döwlet bilen halkyň jewitligi, ata watanymyzyň rowaşlygy diýilip atlandyrly. Türkmenistanyň Sport we Ýaşlar Syýasaty Ministrligine geçirilen maslahat, döwremiziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Merkezi Geňeşiniň Sport we Ýaşlar Syýasaty Ministrligi bilen birlelikde geçirilen maslahaty "Yüregimde watan wasby, jan watan Türkmenistan" diýilip atlandyrly. Täze 2022-2023-nji okuw ýyly sportyň ösüşine badalyga atly maslahat Aşgabat şäheriniň Sport we Ýaşlar Syýasaty baş müdürligi tarapyndan geçirildi. Şeýle çäreler ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher, Köpetdağ, Bagtyarlyk, Berkararlyk, Büzmeýin etrap geňeşleriniň hemde Türkmen Demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilip, olar ýokary ruhanytlyga eýe boldy. Çäherlerde aýdymdyr saatlara giň orun berli. Ýerine ýetirilen aýdymlar saatlar olara gatnaşanlara şadlyk paýlady. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyndaky çäre işçen häsiýete etdi. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Ahal, Balkan, Daşoğul, Lewap, Mary vilayet müdürlikleri tarapyndan geçirilen maslahatlar wagyn ýygat bilen bagly boldy. Häzirki günlerde giň ýerimde geçirilýän ýarışlar ýurdumyzyň ähli künjegini gurşap alýar. Ýokary netijelen gazanylmagy sport bäzleşikleriniň öz boşly bedegine görülýär. Ýurdumynyň ähli künjegini gurşap alýan ýarışlar tejribe toplamyň öz boşly emeklerine görülýär. Gün-günden kämilleşmek türgenleri üstünliklere ruhlandyrýar. Bu ýagdaý geçirilýän ýarışlaryň her birine aýdyn ýüze çykýar. Türkmenistanyň Sport we Ýaşlar Syýasaty Ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda degişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarışlar üstünliklere beslenýär. Durly ugurlar boýunça geçirilen ýarışlar ökdeleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berdi. Duşuklar çekileşiklik häsiýeti bilen tapatlandy. Duşuklaryň her biri tälimçileriň, hünärmenleriň ulugyryklanmasyna eýe boldy. Ýaş turgunlaryň barha kämilleşýänini gadakly duşuklar äşkär etdi. Üstünlikli çykyş etmek, giň ýerimde geçirilýän sport bäsleşikleriniň esasy ýörelgesine gurulýar. Bu ýagdaý turgunlarymyzyň ýokary netijeleri gazanmagyny üpçün edýär. Oýunlar boýunça tälimçiler tarapyndan geçirilýän seljermeler anyk ugurlarda netijeleriň ýokarlanmagyna ýardam edýär. Bu ýagdaý geljekki üstünliklere tarap önümli ädimlerdir. Ýaşlaryň iýdigleri geçirmegi tejribeleriň artmagyna mümkinçilik berýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetleriniň we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 27-nji awgustda saat 20-den 28-nji awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetine azy bulutly howa bolup, günordan telesekunda 9-14 metr etýän şemaly öser. Howa gecesine 20-26 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayetine açyk howa bolup, demnady günordan telesekunda 7-12 metr etýän şemaly öser. Howa gecesine 16-21 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Mary vilayetine açyk howa bolup, demnady günordan telesekunda 8-13 metr etýän şemaly öser. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Lewap vilayatyna açyk howa bolup Demiradakyň ordan teglese kunta 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 16-21 gradus maýyl, gündüzine 32-37 gradus ıssy bolar. Daşy vilayatyna açyk howa bolup Demiradakyň ordan teglese kunta 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 15-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýyl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda açyk howa bolup Demiradakyň ordan teglese kunta 7-9 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-20 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 28-nä magnit hadisasynyň dornukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasynda tertip düzgünlerini berje etmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenik pasynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşleriň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.